Hormatly prezidentimiz giňerimli bayramçyk dowralaryna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Vagen Haçaturyan bilen duruşdy. Döwlet başlarmada dostluk ýurdun prezidentini mehirli bereklep, halkara pragatçyk we anaşmak ile halkara bitiraplyk güni we Türkmenistanyň kemişilik bitiraplygynyň 30 ýylyk münasibeti geçirilýän halkara foruma gatnaşmak baradaky çakyly kabul edip ýurdumyza gelenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz bu forumyň işine prezident Vagen Haçaturýanyň gatnaşmagynyň, onuň ýurdumyzyň bitiraplyk täýadatyny gollaýanlygynyň, pragatçyk we özara düşünşmek poturandyrmagy, dünýä derejesinde anaşmagy esaslanýan gatnaşyklary ýoly goýmagy agrarlydygynyň tutnamasyny aýtdy. Dostluk ýurdun başçyny Türkmen topragyna mehirli kabul edilenligi we halkara foruma gatnaşmagy çakylyk üçin hoşallyk bildirip, bu forumyň tewit we dünýä derejesinde gatnaşyklary pogturandyrmakda mühim ähmiýeti iyi boljakdygyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimizi halkara bitiraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitiraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti tüýsürekden gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, halkara pragatçyk we anaşmak ýylyna Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygynyň bellenýänini, şeýlegem bu ýylyň garaşly Türkmenistanyň ödüş taryhynyň möhüm tenesi Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ýurdumyzyň hemişelik bitiraplyk hukuk derejesiniň ikrar edilmeginiň 30 ýyllygy bilen gabat gelýänini bellädi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz şanly sene münasibetli gurulýan forumyň pikir alşmak, häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmek üçin netijeli çemeleşmeleri işläp taýýarlamagy gönükdirilen birlikdäki strategik çözgütleri kabul etmek, bu ýurda hyzmatdaşyň anyk ogurlaryny kesgitlemek üçin giň mümkinçilikleri döretjekdigini anan bildirdi.